Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşlar baqi taraf yurdumdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeleşýär. Gepleşmenin başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämet bilen tanışdyrýar. Türkmenistanyň at gadanyny harçysy ýene hormatly ady dakmak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni halkymyzy awadan hemem bagtyar durmuşda ýaşatmak, ruhy gymmatlyklamazy aýap saklamak, geljek nesillerimize ýetirmek ugruna amal aşyrylýan giň önemli işler dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan gadymy milli harçylyk sunatymyzy ösürmekde öz beýan tapýar. Bide dünýä meşhur hallary dokuyan harçylamyzyň çekýän tutanýarlyk hemem dürejürlikli zähmetine ýokary baha berýär. Garaşda hemeşelik bir taraf watanymyzyň milli harçylyk sunatyny ösürmekde. Halkymyzyň bu ýytanjyny urlany türkmen hallarynyň taýsy gözelligini we nepesligini dünýäge ýaýmakda. Hala çeper naqşlar salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemem köp ýyllyň dowamyna çeken halal we ahlakly zähmetini, hünär ustatlygyny nazar alyp, şeýle türkmen halasynyň bayram münasibetli karar edýän. Yurdumyzyň şiraýatlaryna Türkmenistanyň at gadanynyň harçysy ýene hormatly at dakmaly. Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Aşgabat şeper harçylyk karhanasynyň ustahana harçysy Oğul Bayramy Tagan Muradowyna, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Aşgabat şeper harçylyk karhanasynyň ustahana harçysy Guljemal Ana Muradowyna gullywa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Beherdän şeper harçylyk karhanasynyň haly ustahanasynyň harçysy Amanjahan Ataýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Serdar şeper harçylyk karhanasynyň Önümhana harçysy Aýbölek Ýolamalyna Babaýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Bereket şeper harçylyk karhanasynyň Önümhana harçysy Ogjan Urad Mehmedowa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Daşowut şeper harçylyk karhanasynyň Uwada haly Önümhanasynyň harçysy Hurma Anyglyjyna Töreýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň harçysy Rozgul Hoşwatowna Mehremowa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň harçysy Lälewul Roziwna ýazywa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň birinji haly önümhanasynyň harçysy Ogulkeyik Joraýewna goçwa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Halaç şeper harçylyk karhanasynyň ikinji haly önümhanasynyň harçysy Sonowul Jumadurdowna Jumaýewa, Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Maryt şeper harçylyk karhanasynyň Bayramaly haly önümhanasynyň harçysy Gurbangul Joraýewna Qulywa, Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Iniworsa hormatly prezidentimiň çeperli harçylamada ýurdumyzyň ähli halkyna türkmen halasynyň bayram münasibetli gurulýan dawaral şäherlere hemem ýurdumyzyň sowda toplumynyň sergisine gatnaşjylary iýeren gutlaw bilen tanışdyrýar. Çeperli mehriban halaçylar hormatly serge we dawaral şäherlere gatnaşjylary. Sizi milli buýsanjymyz bolan türkmen halasynyň bayramy hemem bu bayram münasibetli gurulýan türkmen halaçylarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 21-nji mejlisiniň hemem gözellik nusgasy türkmen halasy halkara masalynyň şeýle sowda toplumynyň sergisiniň öz işine başlamak bilen tüýsürekden gutlaýan. Asyrlaryň dowamynda sünnälenip milli aýratynlyklary bilen türkmen durmuşynyň aýrylmaz gymmatlygyna öwrülen hallar öýlenmeden ýylysy, törlemeden bedegi, gögünlemeden gowanjy bolmak bilen UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girilip, dünýäde ikrar edilen ajaýyp sunugat ýadygarlygydyr. Edi watandaşlary, gadarly halaçlar, nepesligi, iňçeligi, ýüpek ýary ýumşaklygy, dürli ögüşüni, gözüňi gamaşdyrýan owudanlygy bilen göreni haýrana goýan hallamyzda halkymyzyň ähli ajaýyp häsiýetleri, milli aýratynlyklary, sunugatyny, asylly däp desturlaryny burany egselmede söýgüsi jemlenendir. Döwlet nişanamyzda türkmen haly göýleriniň ýerleşdirilmegi bolsa, ata-babalarymyzyň wesiýetlerine wepalygyny nişanlary, halkymyzyň ruwaşlykyna besenen şuny buýsanjynyň, röwşeni geljegine urany ynamynyň alamatydyr. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halkymyzyň dünýä meşhur halaçylyk sunatyny ösürmäge döwlet derejesinde aýratyn ünsürler. Ony dünýäge ýaýmakda, ýa-da kemilleşdirmekde, dünýädäki meşhurlygyny munun belägen belende galdyrmakda uly tagalar edilýär.
Qadimi xallan asıl nusxalaryny gözläp tapmak, gorap saklamak hem dikeltmek boýunça möhüm işler amala aşyrylýar. Munyň şeýledine ýurdumyzda täze şeper harçylyk kärhanalarynyň gurulyp işe girdilmegi, olarda harçy gelin ýylamadan dürejlikli işlemekler üçin ähli zerur şertlerini döredilmegi, ussat harçyny asamydan halal zähmetine beren sarpy goýup, olaň döwlet siralary bilen siralmagy aýdyň şaýatlygy diýär. Hormatly hali dokma we suda pudoklarynyň işgärleri. Türkmen halasynyň bayramynyň belenýän günlerini Türkmenistanyň suda toplumuna degişli pudoklaryň ösüşine başlanan serginin geçirilmeginiň öz aýratyny many mazmur bardyr. Çünki her biri sunugut eserine deňelýän nipis halamyzy dünýäde tanatmakda, meşhurlygyny artdyrmakda Türkmen topragyny öçmejek ýygadyran gadymy beýik ýüpek ýolunyň ähmiýeti ulduryr. Häzirki döwürde beýik ýüpek ýoly täzeden dikeldirip, dost soňunlyk gatnaşyklaryna esaslanýan köpürli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmekde uly ähmiýete eýe bolýar. Sarpejliňe bu ýokary hirli ekologiýa taýdan arasy hem bäsişi ukyply önümlemede bolan eserlerini dolu kanagatlandyrmak, Türkmenistany önürleýän önümleri dünýä bazarlarynda giňden tanatmak hem eksport mümkinçiliklerini artyrmak ugrunda durmuşa geçirilýän maksatnamalary, amala aşyrylýan uly meşhurly işleri geljekde de dowam etdirilýär. Hormatly davarly şäherlere gatnaşyjylary, iri diýleşer. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýyly barandyrlan 2021-nji ýyl Edil diýärimiz şöne taryhy senelere şany wakalara baýdyr. Şöyle bede Türkmenistanyň mukaddes garaşylygynyň 30 ýylyny giňger bilen belleýär. Mukaddes garaşylygymyň şanly bayramyny atwetli ýurdumyzda hem daşary ýurtlarda geçirilýän davarly şäherlerde berqarar döwletimiziň durmuş ykdysadyň ösüşleri, asuda awadan bagtyar durmuşymyzyň wasfy hem aýdyň geljegini nazarlaýan belent maksatlamady öz beýan tapýar. Ýurdumyzda taryh üçin uzak bolmadyk döwürde öseni ykdysady bolan döwletliň hatarına goşuldy. Dünýäniň köp ýurtlary bilen söwda ykdysady, alam bilim medeni urgunlarda hem beýleki urlarda özara bähfetli gatnaşyklary ýol goýuldy. Biziň öňe sürýän her bir başlanýymyzda beýtarap watanymyzyň halkara awraýny mundan berägämi artdyrmak maksatlary ileri tutulýar. Şoň üçin şuny öz işine başlaýan Türkmen harçynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 21-nji mejlisiniň hem gözellik nusxasy Türkmen halasatly halkara maksadynyň şeýle söwda toplumynyň ösüşlerine başlanan serginiň ýurdumyzyň dokumentatsyny mundan berägäm döwrebap tehnologiýalary esasynda ösürmekde. İçeri we daşary söwdanyň germini giňeltmekde, Türkmen el halçylyk sunutyny kemilleşdirmekde hem wagt etmekde uly ähmiýeti eýe boljakdygyna berkinanýan. Hormatly adamlar, edil watandaşlar, sizi toýlamyzyň bedegi, ojoklamyzyň mukaddesliginiň nyşany bolan Türkmen halasynyň bayramy, hem Türkmen harçynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 20-nji mejlisiniň şeýle gözellik nusxasy Türkmen halasatly halkara maksadynyň hem söwda toplumynyň ösüşlerine başlanan serginiň öz işine başlamak bilen ýene de bir gedek tüýsür sunutlaýan. Size berkjan saglyk, uzak ömür, egselmede bagyt hem maşgala awadançylygyny, işde we durmuşda uly üstünlikleri artyp ödýän. Oý çeperli harçylamadyň daraklarynyň sesi berqarar döwletimizde bagtyar durmuşynyň wasfy bolup hemişe batlaýan arsyn. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedow. Ýurdumyzyň ähli günjekleriniň hormat prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedowyň adyna Türkmen halasynyň bayramyna atwetli köp sanly gutluk hatlar hem telegramlar gelip goşýar. Döwlet hem jemgyýetçilik işgärleri öz hatlaryny milli harçylyk sunutyny, halkymyzyň dünýä garaýşyny hem köp hasarlyk paýhasynyň, felsefesiniň, şeýle ruhy dünýäsiniň öz beýany tapýanyny belleýär. Türkmenistany berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ajaýyp hallary nipislik bilen dokuýanlar bu sunugatyň gadymy däplerini dowam etdirler. Hem ony ýokary sunugat derejesine ýetirýärler. Hatlary berenler döwlet başynda bayramçylyk bilen tüýsür otaňyklap, milli liderimiz berkjan saglyk, uzak ömür, awadançylyk hem garaşsyda beýtarap watanymyzyň mundan belägem güllä ösmeginiň bähfetini alyp barýan giňerli işlerine uly üstünlikleri ardy ödýärler.
Milli Dermada Gurbanoglu Berdimuhammed ve Milli Kengeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet bogtady. Hormatly prezident we Milli Kengeşiň halk masalarynyň agzalarynyň adyndan bawaý tutdy. Döwlet başçymyzy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmatarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geliniýazow, Glyjew, Mehmedow, Miredow, Müşekow, Uradiyeleýew, Ügezow, Mehirli hem tüýsürekden gutuldylar. Milli Dermadaň adyna Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň jogapkar işgärleri tüýsürekden çykýany gutlawlaryny iwerdiler. Döwlet başçymyzy Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn vilayatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşy vilayatynyň häkimi Nadarmuradow, Lebap vilayatynyň häkimi Amangeliýew, Mary vilayatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Glyjew iň oňat arzulary ýoladylar. Hormatly prezident we ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşlary gutlaw hatlaryny iwerdiler. Döwlet başçymyzy Türkmen halasynyň bayramy bilen saýlary we salat açyklary açylmak boýunça merkez toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçylar partiýasynyň merkez ýeňişiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkez ýeňişiniň başlygy, Kerdeşler arkaçlyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň merkez ýeňişiniň başlygy, Mahmud Naky ýaşar urmasynyň merkez ýeňişiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň orunmatary, Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäş şaglara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadatynyň ýerine ýetirji direktori, Parahaçylyk gadatynyň müdiretiniň başlygy hem köp sanly beýlekler tüýsürekden gutuldylar. Türkmen parlamentariýalary sanly wiza aratnaşy arkaly Russiýa Federasiýasynyň Sankt Peterburg şäherine geçirilen 9-njy Neva Halkara Ekologiýa Kongresine gatnaşdylar. Garaşsyz döwletleriň arkalaşygyny Agay ýurtlaryň parlamentary assambleýa tarapyndan gurulan forum planetanyň ekologiýasy durnukly ötüş ady bilen geçirildi. Kongresiň işur maksatnamesy umumy mejlis hemde tegelek stolary öz içine aldy. Şolarda ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek, tebigatdan peýdalanmak we daşky şow goramak babatda kanunçylygy kämilleşdirmek ulgamyna Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen halkara düzümler bilen parlamentary hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmak, ýaşyl ykdysadyýata geçmek, ekologiýa medeniýetiniň orunyny ýokarlandyrmak, ilatyň bilimi, sagdan durmuş ýörelgeleri baradaky maksatlaryny öňe ilerletmek meseleleri aralyk maslahatlaşyldy. Suw serişdeleriniň utgaşykly dolanyrylmagyna, ekologiýa taýdyny aň düşünjäniň artmagyna, ekosiýahatçylyga, daşky şow goramak bilen baglanşykly milli strategiýalar hemde taslamalar ulgamyna tejribeleň alçylmagyna, täze ähli howa siýasatyna, tokoý serişdelerine, ýaşyl energetika, ykdysadyýatyň galanysyz ulgamynyň kemale getirilmegine beýleklere aýratyn üns berildi. Foruma gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň alyp barýan döwlet tebigaty goraýyş siýasatynyň hemde Türkmenistanyň suw diplomatiýasynyň möhüm urlary, tebigat serişdelerden oýlanşykly peýdalanmak, çölleşmege garşy göreşmek, biologiýa köpdürlügini gorap saklamak, ýurdumyzda gurulýan senagat desgalaryna döwrebap, ekologiýa taýdyny arasynda götürşetli ýaşyl tehnologiýalary peýdalanmak ulgamyna amala aşyrylýan milli sebit hemde halkara derejetindäki giňerimli ekologiýa maksatnamalary we taslamalary bilen tanışdyryldy. Ýurdumyzyň döwrüň wajyp meselelerini çözmegi, durnukly ötüş maksatlaryny amala aşyrmakda halkara jemgyýetçiliginiň tagallalaryny birleşdirmegi gönükdirilen halkara başlangyçlary hemde bu urda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada habar berildi. Hadaryň kenaryna gurulup dawarly ýazda ulanmagy berilen Balkyn vilayatynyň Türkmen şäherindäki halkara deňiz porty bugun Aziýa hem Ýewropa ýurtlarynyň arasynda ykdysady we sowda hyzmatdaşlygynyň hil taýdan täze derejä çykarylmagyna ýardym edýär. Dünýäde iň iri deňiz portlarynyň bir hökmünde giňden tanalýan bu deňiz porty milli ykdysadyýetimiň şeýlede tutuş täwtin ykdysadyýetlarynyň ösüşinde möhüm ähmiýete eýdir. Halkara deňiz portunyň hünärmenleri Türkmenistan parahaçylygyň we anşmagyň watany ýylyny ýokary üstünlikleri beslemek maksat bilen has hem gaýratly zähmet çekýärler. Arkada prezident bilen taýsir taýlalaryň netijesinde gadim beýiklik ýoluny häzirki döwrüň ýokary talaplaryna hem giň mümkinçiliklerine laýyk derejede gaýtadan dikiltmekde üstünlikli durmuşa geçirilýän 20 çöl taslamalar ata-babalarymyzyň döwletli arzularynyň ýagşy maksatlarynyň berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne dawranmasynyň anyk subutnamalardyr.
Alman kemem Senikanyň ötende uruna bolsa, ata watanymyzyň bawatak mümkinçilikleri hasam ýokurany. Ýurdumyzda awtomobil kemem we demir ýollar bilen birlikde suw we howa ýollarynyň giň mümkinçiliklerini munyň anyk subutnamada hökmünde masal getirmek bolar. Hormatly prezident bilen ak patasy bilen ulanşy tabşyrlanyň türkmenbaşy halkara deňiz porty şeýle bu ýytonşy hakykaty ýeni bir ýola tutuş dünýä jaratdy. Munyň özi şolar wagtda demirgazyk gün orta gün watar günler ular boýunça geçergeleň dürdülmeginiň netijede bolsa gadymy beýik köpek ýoluny häzirki döwrüň ýokary talaplaryna laýykda gaýtadan dikeltmegiň arkada prezident bilen döwlet siýasatynyň aýratyny ileri sürýän urlarynyň biri bolup durýanyny aýdynlygy bilen açyk görkezdi. Milli lidermiň milyonlarça adamyň bähwitlerini parahatçylygyň ösüşüň hemem ählimumy abadançylygyň bähwitlerini gönükdiren başlanykçary bütün dünýäde diňe bir giň bolugy eý bolmak bilen şäklenmän. Eýsem ata watanmy Türkmenistany üstünlikli durmuşa geçirilýän hemem meýilleşdirilýän Ýewraziýa iklimiňi uly akymlaryny saýdaşdyrmak boýunça äwurt taslamalary anamly badarga boldy. Dünýäni sorak häzirkilemany uly araknaşlygyny kemale getirmek Türkmenistanyň ykdysady strategiýasynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Türkmen diyarı Orta Aziýanyň üstüne geçen sevtleýin hemem sevtara ýolun çatyryna ýerleşmek bilen ägurt uly amatlyklaryň mekanlary. Täze has kämil uly infrastrukturasyny döretmek hemem ululun bar bolan uly disgalarynyň durkun täzelemek, döwrwap terminallary, inženerçilik teknik maksatly disgalar gurmak, iňi häzirki zamany ululary hemem beýleki teknikalary önümçiligi ornaşdyrmak, ykdysady babatda has amatly ular boýunça täze içerki we halkara uly gatnawlaryny açmak, bu möhüm işlere başarnykly erkediýän milli hünärmenler taýýarlamagy öz manasyp şöýüdün tapdy. Türkmenbaşy halkara deňiz portugalaryny bu ýerde deňiz demir ýol we awtomobil urlaryny özara baglanşdyrjak multimodal merkeziň. Şeýle portuň bäsişi ukyplygyny hemem ýükleri ýerleşdirmek boýunça hyzmatyň hilini ýokarlandyrmagy mümkinçilik berýän logistika hyzmaty ulgamynyň döredilmegine aýratyn ünsürli. Çünki hormatly prezident tarapyndan işlendirilýän hemem durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň logistika strategiýasy taryhy mazmuny besenendir. Döwlet başlamagyň hemişe taýşýaly gadymy döwürden beri halklary, iklimiň ýurtlaryny birleşdirýän esasy sowda ýollary, adamzat ösüşinde uly ähmiýeti eý bolan, günnäwr bilen gün watary özara baglanşdyran beýik ýüpek ýoly ýurdumyň şäherlerinden geçipdir. Bugün Türkmenistan özüniň uly logistika hyzmatyny teklip edip dünýä bazaryna çykýar. Hemem häzirki zaman dünýäsiniň döwletleriniň uly maýdarlarynyň, iş öýürleriniň şeýle tanymal kompaniýalaryň işleriniň ilerlemegine uly ýardym edýär. Häzirki wagtda Türkmenbaşy halkara deňiz portu arkaly eksport, import ýükleri, üstaşyr ýükleri, ýagny halk hojalygyna degişli newit we newit önümleri, senat puluny degişli köp sany enjamlary, guruluşyk serişleri hemem beýlekler daşalýar. Portu hadarýaky döwletlerine gurulýan gatnawlaryň sany bolsa ýyl geçdikçe artýar. Buny şöhratly zähmet täplerine baý bolan Türkmenbaşy şäherindäki halkara deňiz portu täze belentliklere önümli gadam urýar. Çünki gahramanlar hydamyda berqarar döwletimiziň batyarlyklygyny milli ykdysadyň ähli puduklaryny bolşýary, ýurdumyzyň uly infrastrukturasynyň hemem deňiz sowda flotynyň dünýä hil ününe laýyk gelýän derejede ösürmegine hemişe aýratyn ünsürýär. Bu urda Türkmen deňiz derýa ýolları agentliginiň edara kärhanada şeride deňiz sowda floty ýapyk görnüşli, balykyny gemi uruşy we abadlaýyş zawody, açyk görnüşli paýdalar jemgyýetleriniň düzümlerini alınıp barlayan derwaýat işlerimi özüniň maksady ukunlygyny tapawdyny. Halkara deňiz portunyň umumy geçijilik kuwaty bolsa, newit önümlerini hasabalarynda milyonlarça tonna barabardyr. Bu ýerde gemileň hereketine ýük ýüklemek hemem düşürmek işlerini gödäwçiligiň hemra araknaşygy, şeýle awtomatlaşylan urgamlaryň kömegi arkaly amala aşyrylýanyny bellenmegi münasipdir. Bu ýerde balykyny gemi uruşyk we abadlaýyş zawody açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň gurulmagy milli ykdysadyň bu pudugynyň öňünde täze geljegiň göz başyna urly. Ýylly polodyň 12.000 tonnasyny senat aýdyna gaýtadan işeme mümkinçiligi bolan bu zawod täze gemileň 4-süni gurmagy, 20 gemide bolsa abadlaýyş işlerini geçirmäge niýetlenendir. Umuman alanda Türkmen deňiz derýa ýolları agentliginiň edara kärhanlarynda şeýle deňiz sowda floty ýapyk görnüşli, balykyny gemi uruşyk we abadlaýyş zawody açyk görnüşli paýdalar jemgyýetlerini işlerini saýdaşly alyp barmagy bu ýerde umut ykdysadyny tejelen gadanylmagy üçin edýär. Muňa tutuşgullyk boýunça Türkmenistan parahatçylygyň we anşmagyň watan ýylynyň arka atlany ýanwar-aprel aýlaryna gadanyň ykdysady görkezijiligiň mysalyna da aýdym göz ýetirmek bolýar. Haýaty gurruna dilen 4 aýda bu ýerde 615.000 tonna ýük taşymagyň meýilnamasy 135 götürme barabar ýerine ýetirilip, geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilen 105 götürme goraý ösüş depkine gadanyldy.
Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň nämelleri kararda ähmet çekip Türkmen toprağynyň TV'ge baýlyklaryny geografik taýdan amatly kunjukda ýerleşmeniň mümkinçiliklerini garaşy döwletimiň ykdysady kuwatynyň hasam putulanmagyny gönükdirmekde. Döwleti tutulmaly üstünlük durmuş geçirmäge giň mümkinçilikler diýen hormatly prezident da alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentiň el ýurt bähbidine gönükdirlen işleri watanymyza gazanlayan üstünlikleri geçirilen şäherleriň özündizi. Ýokary ruhlan sebäplerine maslahatlar hormatly prezidentiň el ýurt bähbidine gönükdirlen beýik işlerine öz boşy hoşalygy urly. Türkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahaty we mejlisi, Türkmenistanyň syýasy partiýalary hemem jemgyýetçilik gurulary tarapyndan bilelikde geçirilen maslahat Melikul aganyň nusgalyk ömür ýoly nesillere görüli mekdebi diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň bilim ministrligine geçirilen ata penni ogly borç atly maslahatda edilen çykyşlarda asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip gelýän milli ýörelgelerimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne dowam etdirişi, ata ene mukaddesligi, ata ene we perzent dogun garnaş gatnaşyklary dogrusyna buýsunçly söhbet edildi. Belent mertebeli prezidentimiziň mehriban kyblasy Melikul aganyň nusgawy durmuşy we beýik işler hakyndaky buýsunçly sözler mehriban kyblasynyň hatirasyna başlap ýazan atamyň goşgusy nesil terbiýesinde kemillige çağıran taglimatlardyr. Gahrman arkadamyzyň ata ene mertebesi, perzentiň borçlary hakyndaky belent adamkärçiligi ýogurlan maslahatlary watany halka bolan beýik buýsunçy döredýän nesillerimizi watan söýjülüň hemem insan perwerligiň belent ruhuny terbiýelenmegine ýardam berýän mekteplik ýol ýörelgelerdir. Atamyň goşgusy gahrman arkadamyzyň mehriban kyblasyna öňündäki perzentlik borjuny belent nusgasy bolup tolgunurjy duýgulary döredýär. Paýhatly pederlerimiziň mukaddes ýörelgelerine laýyklykda özüniň ahlasly zähmeti bilen döwletimiziň öňünde ägert uly hyzmatlary bitiren insan, hormatly prezidentimiziň kyblasy Melikul Berdimuhammedowy hatyralap, Türkmenistanyň Milli Geňişiniň halk maslahatynyň mejlisiniň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň we Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat bize mehribanlar ata ene gerek diýilip atlandyryldy. Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň magtymly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň guramagynda gahrman arkadamyzyň mehriban kyblasy Melikul Berdimuhammedowyň ýaşlara nusgalyk görüllü ömür ýoluna bagyşlanyp geçirilen şähere ata ene sarpy nesil terbiýesine gözellüň gowhur gaşy diýilip atlandyryldy. Peder pendi perzent borcu adı bilen Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutuna geçirilen maslahat işçi käsiyete wetlendi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutunda hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedowyň mehriban kyblasyna bagyşlap ýazan goşugy perzentlik wepatynyň belent nusgasydyr atly dawaral maslahat geçirildi. Ata-babalarymyzyň gahrmançylykly zähmet we ömür ýoly ýaş nesillerimiz üçin şam çyragdyr atly terbiýetçilik häsiýetli maslahat Murat Garyp adyna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetinde geçirildi. Türkmenistanyň şanly garaşdyrylygyň 30 ýyllygy münasibetli bilim ministrliginiň hemem magtymly adyna Türkmen Döwlet Universitetiniň bilelikde guramagyna Abu Sagyt Awul Hayır insan perwerligiň, hallallygyň, ruhy kemilligiň nusgasy we göregli Türkmen we Türkmen halkynyň müňünliklarynyň jemüşinden gaýdýan döwletlik ýörelgeleri atly ilmi dörejlik maslahat geçirildi. Türkmen Döwlet Mali Institutunyň mugallimleri we talipleri üçin hyzmatdaşlygyň çäklerini sany ulgam arkaly okuw sapagy geçirildi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat Dolanýaş Institutunyna onlaýn boýunça geçirilen maslahat hyzmatdaşlygy ösürmek bilen bagly boldy. Oğuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Universitetinde Türkmen halkynyň bayramy münasibetli Hünärli eller Gyzyl güller atly aýdym sade bayramçylyk çäresi geçirildi. Çärede universitetiň çeperelleri gurnagynyň gyýyllarynyň eli işleriniň sergisem görkezildi. Türkmen Oğuzhujylyk Institutunyň guramagyna aralyň ziýanly täsirleriň öňüne almagy we araly gazetinde ekrançylyk meýdanlarynyň melioratsiýa ýagdaýyny gowlandyrmagyň ilmi esaslaryny işläp düzmegiň möhüm wezipelери atly halkara onlaýn ilmi amal maslahaty geçirildi. Ýaşylyk Haqaýyp adyna Halkara Newtogaz Universitetinde dawaral çäre geçirildi. Bu maslahatda öz gözelligi, ýaşaýyş amatlygy, myhmansyýerligi, mehribanlygy, döwrewaplygy we türkmen halkynyň depde surlaryny ıgrarlygy bilen meşgullygy eýe bolan Aşgabatyň şu günkü derejesini kemale getirmekde hormatly prezidentimiziň bitiren işleri barada tesin pikirler aýdyldy. Maslahatda çykyş edilen hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda senagy taýdan ösen döwleti öwürmek, Aşgabaty ösdürmek barada öňe sürilýän wezipeler Aşgabaty dünýäniň
gözel künjekleriniň birine öwürmekde edýän tagylaryna hoşallyk sözlerini aýtdylar. Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny daşary ýurt dilleriniň synpdan daşary terbiýeçilik çärelerini öwredilşi we peýdalanşy atly onlaýn okuw sapagy okuw usul maslahaty geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly taslamanyň çäklerine maslahat geçirildi. Halkara İnsanperwer Ilimleri we Ösüş Üniversitetine geçirilen çäre uly ruhulietligi betlendi. Şeýle çäre Halkara Gatnaşyklary Institutyny da geçirildi. Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna geçirilen çäre işçi häsiýeti mahsus boldy. O Hujulyk Üniversitetine geçirilen çäre döwrümüziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň ilkinji denanlar guramasynyň guramagyny maşgala terbiýe mektebi, eneler edep mektebi atly wagt nasihat duşu geçirildi. Seýitnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Mogolimçilik Institutynyň talip ýaşlary Türkmen halkynyň milli bayramy münasibetli Lewap Ulaýat Taryh we Ulkan Öwrünş muzeýine gurulan Türkmen halysy gözelligiň nusgasy atly haly sergisine gatnaşdylar. Türkmenistanyň ykdysadyýat toplumynyň hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetini dözmek hakynda kararyna laýyklykda Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin durmuş ykdysady ösüşiniň esasy ugurlarynyň döwlet budjetiniň gerdejileriniň we çykdyjylarynyň we maýy maksatnamasynyň taslamlaryny ýokary ýyly işçiň häsiýete betlendi. Bilim Ministrliginiň guramagyny Türkmenistanyň ýokary okuw mektepleriň professor mugallimleriň arasynda ýylyň mugallimy döwlet bäzleşiniň nowatdaky tapgyry Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty dolandyrýış institutyna geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetining hemem Owa Hujulyky Daşgurşaw Goramak Ministrliginiň Daşgurşaw Goramak gullugynyň bilelikde guramagyny tebigatym baýlygym atly wagys nasihat çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Sport we ýaşlar siýasety ministrliginiň Aşgabat şäheriniň Sport we ýaşlar siýasaty baş müdirligi guramaklaryna geçirilen maslahat terbiýeçilik ähmiýetli boldy. Arkada paýhasynyň ady dünýä döwlen Türkmen halsy atly bayramçylyk beýleşiginiň jemleji tapgyry Türkmen haly döwlet birleşigi Denanlary birleşiginiň merkezi geňeşi tarapyndan Türkmen halsynyň bayramy münasibetli geçirildi. Türkmenistanyň Badyraman Fadynaky Döwlet Çağlar Kitaphanasy Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň 7-nji çağlar sunugat mektebine Türkmen halsynyň milli bayramy münasibetli ýaşajyk okuwjylar bilen dörejilik duşu geçirildi. Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watany ýylyna çağlar goraman halkara güni münasibetli paýtagtymyzyň berkararlyk, bagtyýarlyk etrap ýaşlar guramalary, bagtyýarlyk, berkararlyk etrap gaziýetler tarapyndan geçirilen çäreler ören täsirli boldy. Aşgabat şäheriniň 15-nji saglyk öýünde el hünäri ýörelgi ulus ile görülli atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýinde Türkmen halkynyň milli bayramy münasibetli mirasyň bedegi Türkmen halsy atly maslahat geçirildi. Türkmen halsynyň bayramy münasibetli Hadar Derýaý Fadynak Mogolimçilik mektebinde halasynyň ýürek owazlary ady bilen aýdym sagly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Ahal Vilayet Polisiýa Müdirligi ýaşlar guramasynyň Ahal Vilayet we şäher etrap geňeşler tarapyndan ýaşlaryň arasynda sura çekmek boýunça bätleşik geçirildi. Bu bätleşikde hormatly prezidentimiziň alyp bergen sagdyn durmuş ýerelgesini ýaşlaryň aňyna berk ornaşdyrmak hemde ýaşlara sagdyn bedenli, ruhy kämil ýaşlar edip ýetişdirmek oruny alınıp berilen işler beýan edildi. Göktepe Etrap Häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Göktepe Etrap Komitetiniň medeniýet bölüminiň geçiren çäresi ören ähmiýetli boldy. Demokratik Partiýanyň Gumdaq şäher komitetiniň Balkan Vilayet Polisiýa Müdirliginiň şäher prokuraturasynyň Bereket Türkmenbaşy Etrap Hadar şäher gaziýetleriniň geçiren çäresi döwrümüziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Ýaşlar guramasynyň Türkmenbaşy şäher geňeşiniň guramagyny parahatçylyk we anaşmak bagtly ýelden geljek atly aýdym sadly bayramçylyk çäresi geçirildi. Daşowdy Vilayet Häkimliginiň hemde medeniýet müdirliginiň bilelikde guramagyny Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýyly münasibetli aýdym sadly dawra geçirildi. Daşowdy Vilayet Kitaphanasynda Demokratik Partiýanyň Daşowdy Vilayet şäher komitetleriniň bilelikde guramagyny Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýyly münasibetli maslahat geçirildi. Türkmen halysynyň bayramy münasibetli Lewap Ulaýat Taryh we Ulkan Öwrünş muzeýi Lewap Ulaýat gaziýeti ýaşlar guramasynyň Türkmenabad şäheri we Farab etrap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen dawraly maslahatlar täsirligi bilen tapawutlandy. Halas çeper halçylyk kerhanasynyň guramagyna geçirilen dawralar halys notuny goýulýan Berent Sarpanyň aýdyň ýüze çykmasyna öwrüldi.
Mary vilayet häkimliginiň vilayet medeniýet müdirliginiň Mary vilayet zenanlar bölüminiň bilelikde guramaklaryna dabaraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş eden zenanlar arkada prezidentimizden halkymyzyň milli mirasyny, el hünerini, medeniýetini dünýä ýaymakda alyp barýan berent maksatly işleriniň barhara waşlyklary beslenýänini bu ýysonçlen bellediler. Mary Lukmançylyk orta okuw mektebinde Mary vilayet polisiýa müdirliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň hemde ýanyn howpsuzlygy bölüminiň bilelikde guramaklaryna wagt nesihat duşu geçirildi. Hormat alymlar, Nurta ýurdumyň Watan Habarlary maşabatda 29 maýda saat 20-den 30 maýda saat 20-şe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna Adkemurt howaryp demiradyk ulmatrantyda skonto 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýezetine 20-26 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy, kenariýa taraplaryna 29-34 gradus maýl bolar. Ahar ulaýatyna Adburt howaryp demiradyk ulmatrantyda skonto 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýezetine 22-27 gradus maýl gündizine 38-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna aşyk howa borup demiradyk nordan teleskonto 6-10 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýezetine 20-26 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna aşyk howa borup demiradyk nordan teleskonto 7-10 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýezetine 22-27 gradus maýl gündizine 36-41 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna Adkemurt howaryp Unortun nordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýezetine 22-27 gradus maýl gündizine 37-40 gradus ysy bolar. Paýtaht Naşabatda Adburt howaryp demiradyk nordan teleskonto 8-10 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýezetine 24-26 gradus maýl gündizine 40-40 gradus ysy bolar. Ýurdu boýunça maý aýynyň 30-yna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy açyly. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böreçikleriniň meşhurnyň hadadan 5 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýleheme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäniň nazar alyp, pasaly guraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşar, bu düzümleri berk berjäň etseňiz, ýylyň islendik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun Watan Habarlary peşamy jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ötüşür ötene. Ähli ötüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenir. Hoşa bolun, edileşer.